Balkan vilayatynyň häkimetleri mejburi palta ýygymynyň gerimini ýene güýçlendirip, bu işlere Sewitiň harby birikmelerinde gulluk edýän esgerleri köpçülikleýin çekýärler. Bu ýagdaýlar barada habar berýän Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy we çeşmeleri esgerleriň agyr şertlerde palta ýygýandygyny, olaryň azyk üpçünçiliginiň juda pesdigini aýdýarlar. Şu ýyl Balkanda ulluk edýän eskerleriň tasaklysy ýatymlaýyn paýty ýygymyna çekildi. Hatda olaryň hatlaryna deňizçi eskerler hem goşuldy. Geçen ýyllarda deňiz goşunlaryna degişi eskerler paýty ýygymyna çekilmeýärdi. 3000 eskeri bolan Gyllarwat harby birikme we brigada howa güýçleriniň eskerleri Mawtumulynyň Serhet garnizonunyň 600 çemesi piyada goşunlarynyň we moto atyjylaryň eskerleri hem bar. Şeýle-de gowuçy meýdanlaryna eskerleriň arasyna Balkanawat Gorog polky 3-nji komendatura ady bilen tanalýan polkuň Türkmenmaşynyň Janga deňiz Serhet flotunyň we Garşy Bektaş deňizçi we Guryer serhetçi eskerleri hem bar. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 16-njy oktýabrda gurrun berdi. Hiç ýyly tölew tölenmezden paýta ýygmaga mejbur edilýän esgerler göçme esker çadırlarynda ýaşaýarlar. Bu çadırlar Sewitiň paýtaçylygy üçin niýetlenen 3 etrafynda. Mawtumuluda, Gyzylarwatda we Bereketde ýerleşýär. Bu çadırlarda esasanam Gyzylarwadyň Gara Senger obasyndaky göçme esker çadırlarynda şertler juda gözgüýne. Olaryň içi juda sowuk. Olaryň ýatýan 2 gatly krawatlarynyň matraslarynyň kirden ýaňa reňkini bilip bolmaýar. Eskerleriň hem bir aý töweregi wagt bäri dolu ýuwunmandygyny görse bolýar. Olaryň köpüsiniň aýakgaplarynyň uju deşilip, olaryň öň barmaklary görünýär diýip çeşmämiz aýtdy. Eskerleriň bir näçesiniň anonimlik şertinde habarçymyza gurrun bermegine göre, olar üçin niýetlenen azyk önümleriniň aglabasy jogapkär ofitserler tarapyndan hususy taraplara satylýar. Eskerler owa adamlaryndan iýmäge çörek we gawun dilep janlaryny saklaýarlar. Etrap ýaşaýjylary eskerleri rehimleri geleninden günortan wagtynda gowuça meýdanlaryna gelip, berjek Hudaý ýoldur sadakalaryny şol ýerde bişirip eskerlere berýärler. Olary gören adamyň ýüregi awaman durup bilmeýär. Eskerler güne garalyp açlykdan horlanyp gidipdirler diýip habarçymyz bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä, harby serkerdeler eskerleriň haýsy harby bölüme degişlidigini gizlemek üçin olaryň eşiklerindäki ähli belgileri aýyrdypdyrlar. Olarda ne pagon, ne de başga belgi bar. Eskerleriň arasynda çagyryş boýunça 2 ýyl gulluk möhleti oktýabryň 1-ne we 2-sine dolan eskerler hem köp ýöne olara paxta mövsümi tamamlanýança gullukdan boşadylmajakdygy, 40-50 gün artykmaç gulluk edip paxta ýygmaly boljakdygy duýdurylypdyr. Dip habarçymyz aýtdy. Türkmen häkimetleri bu habarlara reaksiýa bildirmeýärler. Azatlyň ýokurda beýan edilenler barada Balkanyň degişli harby bölümlerinden kommentari almak synançyklary hem başa barmady.